Ylgamaý göni. Belki men saňa gowy zat aýtjakdyryn, gowy sözler diýjekdirin. Göni ylgap gitýäň akylym. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Günüňiz aýdyň, haýyrly, bereketli bolsun. Meňki bereketli bolarmy bilemok, sebäbi häzir Gülälek gelmeli. Güläş geljek diýip jaň atdy zawtrga. Gowy gün geçir, söýgüliň bilen ýaraş, algydaryň, bergidaryň berip bilmeýän bolsa algyňy al enşallah amin. Akylym. Sauna ýuwýaňyz dälmi? Ýöne ýatlatmakam bilýän ýuwýaňyz. Prosta ýatlatmak isleýän. Alyp ýuwuň şu sauna şeýle gowy sabun. Sähra Garajaýewaň Aýmelek sabuny ýaman gowy akyl müň derde derman şu sabun. Edil şu wagt men limonly ýuwýan. Bilemok ýöne limony ýuwaýan aslynda köp kişä ondan oňa geçse çalaja örgün ördürip bilýär ýöne men hi lýuboýny ulansamam hiç hili hiç zat bolanok. Indi hepdede bir gezek şeýdip maçalkalaýaňyz ýüzüňizi. Hepdede bir gezek ýuw diýýän däldirin hepdede bir gezek maçalka etýäňiz şeýdip gowja diňläň sahran edibem alyň şu wideony hepdede şeýdip maçalka etýäňiz a tak şeýle günlerde her gün Şeýdip köpürjikledýäňiz-de, köpürjigi bilen ýuwýaňyz. Almak üçin hemme ýerden alyp bilýäňiz. Optowoýdan alyp bilýäňiz. Hemme ýerde bar. Ýok, men siziň düýbüňizden aljak diýseňizem, optym işleşjek diýseňizem, 861 83 83 87 nomer bilen habarlaşyp alyp bilýäňiz. Şeýdip ýüzüňize derman, ýüzüňize em. Gözümde tuş bar, şu wagt düýnden galan tuş. Tuş bolsa gözüňize sokmaň. Gözüňiz sabyn dälde tuş agyrdar akyl heý heý burnuňyzyň ýany hepdede bir gezek maçalka tarap bilen ýuwup bolaňyzsoňyz akylym şeý diýip çikge ters sikýän goýuň şu tarap bilen goýmaň bom akylym alyň aldyryň arkaýyn. Seperjan Gülälekjan şu hyzmatlar saňa edilip garaşylyp. Näme haýok ýaly edip aýraýly dälmi belki. Şu zatlar seň üçin edilip otyr Güläş güler ýüzüň gülsün. Şeýleräk düş, şeýleräk düşýäň. Düşýäň. Mähkem kameradam açýan, ýençip açan bolýaň bilen. Gülälege garaşyp otyrys şu wagt. Şeýle Mähki. Bir sagada gelýär diýdi. Akylym. Gowudygyny indi howaň bu gün gyzgyn däl, hä, üýtgeşik. Ene, öz elim bilen-ä diýip biljek-dä, ene, görüp otyrsyň, mähk edip otyr. Ine, şu taýýarlyklar seň üçin güläş, güler ýüzüň gülsün. Bu gün juma. Jumaňyz mübärek bolsun, kabul bolsun Allajan. Ýürejiňizde beslän arzuwlaryňyz, ähli sen düşüreme arkaýyn bol, hasyl bolsun. Bu gün juma. Bu gün Aýmelegem alyp gaýtmaly, hä? Häzir nesip bolsa alyp gaýdar. Ondan soň aktiw bolar şol inşallah. Bu gün bir ýerige gitmelilik laý. Nirä gitmelilik şu gün? Näme iş ýadyňa düşenokmy? Ýadyma düşenok da. Bu gün bir ýerlere gitmelidim. Birem bar-a häzir Güläýek gelse bir zat görkezjek siz üçin. Hökman şo wideomy görüň ondan soň baha beriň diýen bolýar dede. Oýun eden öňem görkezipdim ýöne görmeýänler üçin ýene birje gezek görkezip çykaýyn. Gowy zat görkezjekde. Biziň zatlarymyz barada. Şolar ýalak haýyrly jumalar aklym ýene bir gezejik. Gowy gün bolsun Allah. Petik. Priwet dorogaýa. Kak dela kak waşi dela. Ahyry bolýa diňle Wetnama haçan gidýäs şony. Dursana Gülälek dur gyz sen geleňde ýa pullyläk gelýäň ýa şoňa meňzeşle ýöne ýa iýip Ýa içmäne maşyn ýa gelýäň. Wetnama gideli. Hawa bolmaýa on Ony ýaly. Wetnama äkideli maşyny özüm alar. Bi. Maşyn diýen bolup seň işdäňem ýokla gyz. Agay hamsyk 9 nüwi 9 ijemi toba etdim 38 ýaşaýan akylym. Kyrkdan aýdaňok gyz. Diňle. Diňle. Daway biz güneş kremlerimizi, gara kremlerimizi test edeli makinede. Edeli. Daway edeli adamlara-da görkezeli. Boldy, Güneş edýäs. kremiň güýjüni mende barlaly. Hawa, edýäs. Senem meni kamera al. Boldy akylym, edýäs. Daway let's go. Boldy. Let's go. Let's go düşünýäň dämi? Ýöredik. Ha? Oý! Bilýän a? Gör. Kankalara 13 soru. Kim daha deli? Kim daha yetenekli? Kim daha çok konuşur? Kim daha sabırlı? Kim daha duygusal? Kim daha kokoş? Kim daha çabuk sinirlenir? Kim daha iyi sır tutar? Kim daha renkli? Kim daha alıngan? Kim daha sahiplenici? Kim daha panik? Kim daha çok alışveriş yapar? Ine seret, şul güneş kremi, ine görşüňiz ýaly şu güneş kremi meň ýüzümde barlaýasyna. Seret, ana. Eýýäm garaldýar, görýäňmi? Güneş kremimiz şu. Seret, ine. Görýäňmi? Seret. Indi, bula gara krem syk elime. Elime gara kremi kamera görkezip syk. Ine ine, ine gyzlar. Hawa, ine gara krem. Indi gara krem çalýan. Seret, bul etmeýär. Seret bul edýän däldir görýäňmi? Sebäbi bu güneş krem däl. Güneş kremiň seredine, goraýyş nemesine. Görýäňizmi gyzlar? Gaty gowy, gaty gowy. Lýuboý dünýä markasy bilen arkaýyn barlap bilýäňiz. Lýuboýy bilen. Köpüsi ady güneş kremdir. Her bir güneş kremi alynmaň. Şular ýaly test edip beräýiň bize diýiň. Lýuboý güneş kremlerde şular ýalak neme bolaýmaly. Test makinasy bolmaly birazjyk gymmadyrak ýöne bolsun alyp adamlara sud etmeli şony. Gaty gowy bul bar Muny. sud edip zat edip berseň bolar. Muny görýäňiz dämi? Güneş kremi. A bulam gara krem. Seret hiç hili edýän däldir sebäbi bu gara krem däl. Özä güneş krem däl-le görýäňmi? A bu güneş ine ýaýrap gidip oturandyr. Ana. Ana. Görýäňizmi? Görýäňmi? Şoň üçin Lýuboý nemede aparat bolmaly şun ýaly. Bally bally. Hökümi görersiň diňle. Bir oýun oýnaýas seň bilen. Neme oýun bar-a? Dur şuny yzyna goýup ber-de. Oý, çeker gylyjyny. A bol. Zyýany ýok, zyýany ýok. Zyýany ýok. Durmuş ýakypdyr, çeýnek näme? Hakyk, onyňam dogry. Diňle. Kamno sema karandaş diýip oýnaýardyga bir oýun. Şonda utulsaň, meni kafe äkitýäň. Agşam. Hawa, men utsam. Ak öýlämi? Ýok, gowja kafe tapdym, şoňa äkit. Pulum ýok. Goý. Ut, belki utular, utarsyň belki. Bol. Bol. Men Bol. Men edibilemok-a, ýadyma Ýok. düşüp, 38 ýyl geçdi üstünden, men näme? Ýok, kamno sema karandaş şeýdilen bolýar, şeýdilen bolýar, şeýdilen bolýar. Şeýtmeli bu. Bu Mekge, Mekge öwret sesi. Mekge sesiň tananok bor bor. Kamno sema karandaş. Hä, utdum. Utdum. Bir täzeden oýnaýar. Ýene utulsaň, Jaý maşyn. Şody töleýäň. Utsaň utulsaň bor. Kafe gitýär sonra. Akşam kafera gidýär, güläş äkitýär. Şofýorymyz güläş nesip bolsa. Bol. Gamno sema karandaş. Ýene jeýtdi. Şony utaýypdany bir gezek. Kamno sema karandaş. Ahyryn özüň gitjekdä. Bolýa utuldym Güläş. Şeý diý. Indi näme alyp bersemkäm? Maşyn alamyn ol ele. Agay. Agay mähre. Indi joralar. Çok mähre. Joralama çen maşyny ýa Zaten alyp bermeýän kafe äkideyim boldy. Täzelenesi gelýär maşyn. Ne oldu? Ne oldu? Meni mi özledin? Ay. Bolýa onda men bolman. Ertir bir jaňa ýatlat men demir ýol bolnitsa. Sürpriz gyzym. Neme? Ne? Bana mı? Yok anana. Sana tabii. Bilen sen at berjek biri gelip dawaýda. Yo bara onda. Oh gyzym, şol ötüşüň bar, ýuwunma, öýtýän bar. Bilmem etiketi. Olja gerek, pul işe de alyp berjek gyzym. Dur ýazaýyn Vardım işte. Bar, öňrägem ugratdym-a. Işem mara gidin suratlaryny üýtgedýär diňe telefon. Nene eşeğini çıkardınız bunu. Eşegini şu Mekge çykarypdyr. Beýtmeli däl-de wajy. Esirim mirim. Eşeğini. Näme diýdiň Gülälek? Hala söýdüm diýdim. Hä? Duran olsam dur gör bana. Bala. Men maramyn alar. Gör, gör hä. Gör, gör, gör hä ýöne alma Gülälek. Tamam diňle meni. Suratyny alar. Gerek Ben de gelse bir tane halamadym daha diý. yok. Dolayı. Aydın gülerek Ony ýöne anca nabat dikerdikse. Nabat bet ýokdy. Özüni alma Gülälek ýok hal. Aljak gel jan dogan ondan Razy sen gyzyň. däldir. Meňki. Çektirme. Gülen. Gülen namada. Gyzym, zadyňa eýe çykdyň, hiç zadyň almadyň däl Gülen nam. Jan. Gel ogşajak diňe hiç zat etjek. Ogşaýar, aýmalek. Sen geýindiň Usman. Balamdan uzak Benim dur. köýnegimi saklan Ýör boldy. kafe äkideýin men. Benden bir tane yok. Ecayet ettim de Güler teyze. Oý, Oy ey. Ece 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 ece. Aý melek. Euzubillahi Indi iberilmi? Ha, o sag bol. Saňa ber gyzym. Bir, iki, üç. Al Güleş. Al jana. Bat. Abi gözüň okalap durma. Başla Bir, iki, üç. Başla tekrar. Duray Güle gülüp durma aýry. Böyle çöre vurdun çöre. Bal. Bir, Hudaý di. Bak day. bir, iki, üç. Yo, ýüzüne evet. Şey mi? Ýöne adam otur şuraya otur ver. Telefonuma teres koy. Ağladık gitti. Kaçsana şunu ýap goýdum. Ol täzeden. Uf piştim. Поехали. Kaç adaletini? Ýapyşyp gidip dur zaten. Gülkä teres. Ýaňky kafeni gaty ken sorap ýazdyňyz. Hakykatdan amatly hemem gaty süýjüken. O ýaňky iýen gambrugymyz bar. Gambrug bolýamyka? Hot dog näme ýaňky? Burger, burger. Burger. Hmm, burger. Lala geçdim. Burger etişdiren boldy. Ýaňky burger iki gezek gaýtalap iýdik. Şeýle süýji amatly eken. Men bara o zat bilmeýänler üçin Zamana kafe. 10 mikroraýonym şu. Güle aýda Güleş. Ýaňky nirede ýerleşýärdi? Zamana kafe. Zamana kafe. O zat Hudaýberdi. Hudaýberdiýewiň ugry öňki balyk kafe öýdýän şu, hä? Altyn asyryň maňlaýy. Hawa, Altyn asyryň maňlaýy. Zamana kafe. Ondan soň men belläp geçerin nemesinem, akkauntynam. Belläp alyp galyň. Belläp alyp galyň üstüňize ýük däl. Ýaman gowy kafe eken, çynym bilen diýýän. Amatlyja süp süýji. Aýyrýarlar indi şo biz stories çekýär diýip. Güläş joşup otyr şo oturan ýerinden. Ertir diýýär, men diýýär, sen diýýär. Zawtraga Sen gitjek töledim. diýýär. Asyl sumkada pulam ýok eken, tölärin diýip saňa aldapdyryn ýa. Ha, asyl sumkaňy alyp düşmeseň näme sen? Asyl men kä. Sen asyl sumkany alyp düşeňok sen. Mesele şo taýda zaten. 5 manat goýýan. Ana insan görünýär, kirdir demek ki hiç zyýany ýok. Diňle akylym. Zyýany ýok. Ertir ony alyp gidýäňmi? Nesip bolsa söz berdim. Boldy, menem ertir çagalar basseýka äkideýin. Zawtrak. Biziň zawtragymyzam 2 ýa-da 3. Hawa, menem agşam çagajyklar basseýka äkideýin. Nesip bolsa hemme ýerik. Ýöne men oňa çenli işleme edeýin gyzym. Boldy, boldy. boldy. Hökman. Senem geljekmi? Gideýin ha gyz. Çagalar diýdim. Aý, Bolýa bar. oturarsa. Bolýa, bolýa. Töleşäý. Uý. Dilimde. Kesäý otaýlarny. Girek tölemeden gün goýaryn Kän halamokdyr töleşmek. Uý.